Esenlikler ildeşler. Bu gün biz Arslan ildeşimiz bilen bir temany orta alalym diýdik. Bu temada halkyň gözünde režimiň aýaklary, ýagny MHM-lar, polisler, gaýylar, awurlar, bular nähili adamlardan saýlandy, nähili ýetişdirildi, kimler tarapyndan ýetişdirildi, bular barada ýetişip bilenimizçe bir, ýetişip bilmesem iki-üç gepleşik yzygiderli gepleşik etmekçi bolýas. Indi Arslan aga, siz şu taýda başlasaňyz, gepleşigiň başyny, sözi size bersem. MHM-lar, polisler nähili adamlardan saýlandy? Hawa, režimiň aýaklary kim? Şular barada siz öz pikiriňizi aýdyp geçseňiz. Hawa, giç ýagşy ildeşler. Uzak boladyran bir gepleşige adyndan belli bolşy dek uzak boladan bir tema aldyňyz Umyt ildeşim neme. Indi bular ýaňky organ güýç ýyllanyjylar-da kime hyzmat edediler, ýaňky kimi ezediler. Şunuň ýaly bir zatlar göz öňümden geçip gitdi hazir zat edeniňizde. Ilki bilen elbetde bular biz biziň öz aramyzda çykan adamlar, ýetişen adamlar. Islendik bir jemgyýetde hem ýaşlykda zatda bolady ýaňky oýun bolady zat ediledi soň izdewatelstwo bolady täke bir zatlar bolup geçedi. Jemgyýetde bu halk nemede köpçülik bolansoň. Indi köpüsini tanaýanlarymdan bir gürrüň etsem Ýaňky pagon göterip ýörýän zatlar, bular köpüsi indi öňkilerine, öňkilerinden emesde soňkularyndan gürrüň etjek bolaman. Soňkulary öz aramyzda ýaňky ezilip, ýaňky bir hili yza galak, şuň ýaly bir olanlar-da. Şularyň köpüsi, meselem, armiýada bolan wagtymyzam ýaňky ýekkelenip, bir hili ezilip ulalan, geçen ýaşlygy şonuň ýaly oglanlardy. Şolary görseň häzirem ýaňky milse bolup ýörýän, ýenem bir zat bolup ýörýän, garaz güýç neme forma geýip, pagon göterip ýörler-de şolar. Indi şolaram syn edýände bir hili häsiýetleri bar şolarda. Nähili häsiýeti? Ýaňky gören zulumynymy desemmi, ýaňky ýekelenmelerimi ýaş döwründäki şolary bir bir hili höwes bilenmi ýaňky çykar çykar çykaradylar-da halkdan aladylar diýjek diýjek bolamanda ar alyşykdaki bir hili häsiýetli terzde hem edediler we düşünip oturyp seretseň bular pikirlenmikän diýip diýen bir sorag geledi. Bular özli-özüne ezip oturan, ýaňky özüniň garyndaşlary ezilip oturan şulara bular göz ýetiren ýokmyken sende ýa bular bir hili bir insanlygyndan paýyny almadykmy bir adamkerçilik görmedimide indi käbir ýigitlerde bolady ýa bir hili özüniň neme gordost diýen nemeside neme diýler muňa türkmençe az gele ýokda ýaňky bir Hawa, gurury, ýaňky gurury bolmadyk bir erkekler-de, soňam az başga zatlar aýtjakdym, başga ýerlere geçigidä-de ildeşler. Dokuz klas neme bilimimiz bar diýip aýdamyzda şu özüniňkini alady serana. Ýaňky bir hili özlerinde ýok häsiýeti desemmekenim, kopýalymylar bir zatlar edediler gepiň gysgasy-da bular. Dan şu ýaňky Özleriniň ezikligi bilenem halky ezediler bular ýaňky pagonlylar. Sizem gaty görmäň elbetde pagonlylar. Edýän işiňiz ýaňky daşdan seretseň seredip bir syla bir netije çykarasanda adamzat şo geledi. Sizlere bilmedim nähili düşünje goýupdyrlar bu halky öz halkyňyzy ezmege ýaňky urmaýa gorkuzmaýa ýaňky Özüňizlerem bilesizler köpüňiz nemeni kanun ýok hukuk ýok we üstüneýem edýän işleriňizlerem jenaýatdygyny şony bilesizlerem köpüňiz köpüňiz bilmişlerem elbetde o zatlary emma ýenede şondaýam edýäňiz ony näme üçin edesizler ertir sorag jogaby ýok diýip pikir edip edýäňizler indi bu onuň ýaly zatlardan geçiň o döwürler geçdi bu halka edeniňizi edip ondan soňam Jogapsyz galamyz diýen ýerlerine-de. Şimdi şununki tekrar bir e, giriş oldu biraz uzunam boldy. Bagyşlaň ildeşler. Siziň aýtjagyňyz barmy Umyt? Şimdi meniň aýtjagym. Näme? Garaň, şu ýerden ine bu köp halkymyz ine Türkiýä gelip işläp zat edip gidip gitdiler-de ine öz semýasy üçin, biri jaý almak üçin, biri ine bu maşyn almak üçin. Köpüsi öz semýasyny, karnyny doýazmak üçin şu ýerde zat edip gitdiler-de. Ýagny maşgalasy bilen jandan işlediler, ýagny ýalan ýok. Işe-de berilen işlediler. Şolardanam, şolar özleri hem göre döndürdi. Indi bizleriň bu nememiz, kandak düşündirsem indi. Köçe dilinde diýip aýtsaňam bolar-da halka şu has ýerlikli, düşünikli bolar ýaly. Şolardanam bu primer alsa bolady garaň. Wezipeni, puly taş taşlap bilmeýdigan adamlar şonaka ýagdaýa gelip düşer diýip pikir edemende ine garaň. Meselem, börek Türkiýä gelenlerde bar. Kisesi üç-beş kuruş pul tutandan soň ine öýüne ýatyrym ýapmyn, beçelerine garamyn, giýinip, gymmatbaha telefonlar taşyp, oraya gidenden soň hem ýene hem şu köleligini, zadyny ýer dyrmalap, zat edip ýörüdigan adamlar-da. Wezipeleri hem-de şu häzirki jenaýatçy topar şunaka adamlary saýlap-saýlap beredi diýip pikir edemän-de. Şunaka nirede ezik, munaka trýapka adamlaryň arasyndan saýlanyp beriledi-de. I birem şolaram geledi-de halkyň korky salady. Hawa, özi bir üç-beş adam, ýagny koskojaman, ýagny Kandak ýani halk muny ýedi men muňa düşüninmän da 3-5 adam koskojaman halky korkuzyp biler da obany korkuzyp biler da aslynda boş adamlar hemmesi ýani da korkak aç göz munaka şunaka adamlar dep pikir edemem men. Hawa Umyt Edil özi häzirkileri şoňki tek emma öňki milse bolanlary bardy-da bizleriňem bir ýarty bir seržant bolup ýürýän bolup işläp çykan garyndaşlar zatlar bardy. Şolaryň ellerinde ýaňky Makarow pistoletlary zatlary bardy-da. Emma hazirkilerinde oýam ýok. Çünki bularyň ne dereje nime nähili desem bir ahlaksyzmy desemmi ýaňky şonuň ýaly bir düşük kaçestwodaki adamlardygyny bilýärler-de imini şonuň ýaly adamlaram ýaňky men öz halkymy eze tutman öz garyndaşymy eze tutman diýen sorak sorap bilmediler we şo düşünjeler ýa şo pikirler kellesine gelmejek Gelip bilmejegini görenden soň şu režim şoň ýaly adamlary aladylar işe. Sylap göre başladylar özleri-de köpüsinde ýaňky neme ýok kaçestwolary özlerinde kopýalapdyrlar. O kopýalan hem ýerine düşmeýände ýaňky gepleşen wagty geplerinden, sözünden, zadyndan, hereketinden hem bir aňyp bolady-da. Hereketi diýenimde bir zat ýadyma düşdi. Yani şu ýolda gaýşnik bolup ýören nemeler bar. Seržant zwanýaly, ýaňky ýa bir starşinalar, zatlar bar-da gaýşnik bolup ýören. Şolara serediň, halkyň gözüniň öňünde ullakan bir adam ýaly, ýaňky tanyş bilişlerine hem bolsa, islendik problemeň bolsa gel çözemen o bu diýen bolup ýörüdiler-de. Emma şolaryň iş işi wagtyndaky ýa ýolda duruşlaryny göz öňüne getirseň, hiç bir işe iş çözeden ýa bir nemeli adama meňzemidi-de. Nähili desem size, meselem, meni arçanyň tekinde duradylar. Maşyn gören wagty üstüne ýoradylar-a bular. Gaýşnikler ýaňkylar. Şo wagty seretseň-de, erkek adama gelişmejek bir hereket, häsiýet. Şony hem özlerine bir hili neme bilediler-de bular, gordost bilip bir hili zat ederler. Çünki näl desem size bar ýaňky bir adamdan hiç kim korkmaýan wagty ýaňky hiç kimi gorkuzyp görmedik wagty diýeyim men sen bilmedim kanakara gelişdirjegimi birisini korkuzyp gören wagty ýa korka hä korkak adam birini korkuzan wagty keýp alady diýeyim-de şoň ýaly bir hili bir neme kaçestwolary bar bularyň kaçestwasy diýmeýin şoň ýaly häsiýetleri barda Şolary syn etseň, hakykatdan hem bir erkek adama ýa-da bir ýigide bir gelişmejek hereketler-de. Emma şony hem özlerine neme, abraý bilediler. Onsoň palança mene gaýyşnik, o bu diýip, meselem, tanyş-bilişlerde, garyndaşlarda, o ýerde-bu ýerde Ýa bir döwlede zatda oturan wagty şoň ýaly adamlar girip gelip zat etse, ýa bir kafede zatda oturan wagtyň geletdiler, dogry geletdiler, o palança eke zat diýip, ýaňky oturan ýigitler hem şolar bilen turup salamlaşan bolup, gujaklaşyp. Şo wagtlaram serediň bir hili, kanday diýsem. Bir dünýägaraşym geň däldi dogrusy boýnuma alaman soň. Şonda hem biletdim şu bir erkeğe gelişmejek on bir hereketligini-de. Daş töweregimdekiler aýdaman tanyman menem tanyman. O dereje gerek däldi zat diýip aýtsaň äýt diýip ýaňky oglanlar bir hili san başlaýan. Şony şu düşük adamlar bilen gepiň gysgasy halk şolary bir hili sylypdylar-da. Indi men bu ýerde nämeye getirjek bolaman? Şonuň ýaly adamlaryň eli bilen neme öz halkyny ezip ýaňky gorky salyp her zat edip gelip oturanda halkam şolara düşünen ýokda häzirlikçe diýip neme diýip alyň. Asta-asta aňşyr oturupdy biziň halkam öňki ýaly däldi elbetde. Şu adamlaryň eli bilen ýaňky hormat goýan adamlaryň eli bilen şu durmuşa geldiler. Ýaňky siziň aýdyşyňyz dek umyt ýurt daşyna çykdylar, zat etdiler. Maşgalasyndan aýry ýaşady, çagalaryndan aýry ýaşady. Ondan soňam mene geçenem bir gepleşikde aýdyp geçendim-de bir altynjy otdelda bir işleýän birisi aýal doganyna ýaňky giýewine jaň edip, eý proteste ýene miting, ýene syýasat munakasatlara karyşmaň u bu diýip duýduryş beren bolup meni gorkuzyp her hili şoň ýaly zatlar aýdyp goýatan. Emma Şol doganynyň, erkek doganynyň ýüzünden şo aýal maşgala çagalaryndan aýry uzakda ýaşap ýörýän. Şolara düşünip bilen wagtlary ýaňky öz doganyndan geçedi gepiň gysgasy. Indi men şu ýerde bir hili haýran galamanda islendik bir nemede hem ýaňky garyndaşlarynyň arasynda hem hemme hemme kimiň garyndaşlarynyň arasynda milsesi bar. Islendik nemesindäki işindäki wezipeli milseler bardy. Şolar toplanybam, ýani şu milseler öz garyndaşlaryna edýäniň näme? Sen bir özüň, biz maşgalamyz bilen 30 adam meselemde garyndaşlar bolup kiçijik. Biziň otuzymyz seniň ýüzüňden şuň ýaly aç, kynçylykly şertde ýaşap oturypmyz. Ýa biz senden geçemiz, ýa-da bolmasa hem sen bizlerden geçesen. Şu ýerde Gidijek bolsanym 30 adam bolup şonuň agzynyň üstüne urup goýberse bar, ýaňky adamdan ses gykylyk çekmedi-de. Emma şuňa düşünip bilen ýok köp ildeşlerimiziň köp bölegi. Umyt uzynam tutdum. Size berin sözü. Ýok, ýany ýok, ýok. Tam tersine gerekli zatlar aýdyp geçiyorsunuz Arslan aga. Agzyňyza saglyk. Indi menem özümiň goşmaly zatlarymy aýdyn-da, indi şu häzirki jenaýatçy hökümet goşa dyrnak içindäki istediği gibi omaltyp biledi da şunu da omaltyp biledi bu tip adamlara olaram o o sypatdaky adamlaram yani nähili ýaran ýaranyp bilerin diýip yani näme etmeli bolsam şoňa da taýyn da bunlar ýaranjaňlar bilesizmi soň ine bu näme o geçen siz bir statistika berip geçdiňiz siz dediňiz ki köçe Köçe girdiňiz, köçe-köçe aýtdyňyz, her köçede dediňiz, bir adam bolanda indi bizem halkymyza aýdasym gelýär-de, ýok ine beçem üçin goşulynma, ýok Türkmenistanda semýa bar, o üçin goşulynma, bu üçin goşulynma. Ýok. A, seni gelip ada duran, ýa her köçede birde bolanda hem şo birde adam hemme kimi tehdit edip çykar-da. Ha, beçeň bilen gorkuzjak bolady diýelim ýa-da atan bilen korkuzjak Ya şu seni korkuzatan şuna tek bir soru çıkardı orta Karan Arslan'a. Ee, senin beçelen bilen seni tehdit ediyor adamın özünün beçesi yok mu? Özünün beçesi yok mu? Ya 30 adama tehdit ediyorsa ya sen aytmalı da götünden geliyorsa yap. Yani elinden ne geliyorsa yap demeli de şu tehdit gören adam. Yani senin beçen yok mu de bilmeli de pikir edemeli de. Awa dogry aýdasys Umyt. Da wagt arsana bir minut bagyşlaň. Garaň şo gaişnikler zatlar ýa degin geçdiňizde ýaňy. Şolar eger el tutan işler jenaýat bolmasa ýagny halkdan bir korkusy bolmasa göt korkusy bolmasa şu özleriniň kapylarynyň deşinden girilen ruçkasyny aýyrdyryp goýandylarda. Ha naçalnik gaýylar e, baryp gören ine obadaşlarym tanyşlarym aýdady-da dış kapynyň nemesi ýok ruçkasy ýok. Madem göt korkuň bolmasa neme üçin ruçka goýmaýsan-da? Öz özýän parhynda da bir bir güne ýere ýani narušeniýe etmeýän adama hem undan mundan bahana tapyp ştraf kesip bilerler-de. E brat şuny hem aýdyp geçeýin, jenaýatçy hökümet bar a, goşa dyrnak içindeki ýani pingine hem emez o bularyň ýaranjaňlygy hem başgasy hem hatda şolara hem güwenmidi o. Ýa ýaranjaňlygynyň parhynda hem däldir olar bar a. Ýa şolara güwenip zat etseler, ýa sen şu nämeler, MHM-lar, gaýylar, polisler, şu jenaýatçy hökümeti syrtyňa alýan bolsaň bara, seniň eliňe hiç bolmasa bir tabança, ýagny pistolet beredi-de, eliňde şoýam ýog-a, sen Nämeňe ynanyp-da, nämeňe güwenip-de, arka bolup-da näme edesen-de, o adamlara tehdit sawran bolasylar. Hawa, Umyt, käbir ýerde gaharymyza neme, bularyň bir hili urwinine hem düşen. Aňardan menem gelmänkäm sesim gowy eşidilýärmi? Eşidilýär, buýruň, aýdyberiň. Menem indi jaýlar barada biraz aýdyp geçesim. Aşgabada kireý edip, kireý etdik de bizem taksiçilik ýapdyk. Tutan wagty, tutan wagty şu nagly nemäni sorap durýar daraw, ýaňky radara düşýäň welin Aşgabat ýola gitýäň oň bermeli nemesi bar günlük ýaňky radara düşen wagtyň töläp geçmeli ýaňky 20 manat bar. Bermeseň iň soňkudan edil prawaň kösenip kösenip alaryň ýaly edip goýberýärdiler-de bilýäňmi ýa şo 20 manady gysdyryp geçip gidýäň bolmasa-da nähili Deme ýazýas-da, radaryň uly skorostyny ýazyp, uly skorostyny ýazyp, bir ýyllyga nemäni kesýärdiler, ýagny şo prawaňdan likat edýärler, ondan soňam ekzamende-de, ekzamene baransoňam prawaňy aljak bolsaň, o taýda-da sen şol ýaňky gerek puluny bermeseň, O taýda-da prawaňy almak problemady. E şeýle ol kösenip kösenip alýardylar oglanlar-la, deme hany käbiriniň pul ýagdaýy ýok, ekzamen geçýär ol. Soraýaň 506-njy gezek gelýän, ýedinji gezek gelýän. Şo wozdenýeden biletden geçýärler oglanlar, bilet näme-de bolsa indi kompýuteriň üstünde bir kiçiräk ýykylýaň welin öwrenýäň-ä, gitdigiçe nemesine Suratlaryna seredip, ýat, ýat, ýatutmasy işläp derrew adam öwrenip başlaýar welin, ýöne lemä geçende, bazenä geçende bolsa şo galdyrym ýerleri, zatlaryny şo taýda çalaja galdyrsa-da, galdyrmasa-da, dur, boldy, düş diýip, şol 20 milliondy-da şo wagtlar, o 20 milliondy 2018-de, 2016-da, 17-de, 20 million polibom senden goparyp alýardylar-da, gaý diýilýän nemeler, şahslar bar. Maşennikler. Diýseňem bolýar. Şony aýtjak boldum men hem bile şular barada. Hawa ildeş dogry aýtdyňyz neme bular şu ýaňky näme etmeli şu bir gorkup duran ýaňky gorkusy öňden beri gorky siňizdirilip gelen halka her hili etmeli bir zat etmeli bular elinden puluny alyp ýaňky edip bilenini etjek boladylarda ýaňy biraz şolara degişliräk bir häsiýetlerine degişli bir zatlaram aýdyp geçildi. Elbetde şu özüni ulantyra duran adamlar şol rejime hyzmat ededi desemem ýalňyş bolmydy. Bu gaýşnik dälleriňize ki inanyň ki şunuň ýaly bir adamlar meselem Birisi bardy-da tanaýanlarym, adyny zadyny aýdyp oturmaýyn. Evet men neme menden uly priziwst bolup esgerlikde uly priziwde soň ýaňky gaýşnik bolup bir ýerlere iş ne bir ýere diýip men Lebap welaýatyndaky nemeye Obulgaýa işe giripdir-de bir seržant bolup. Eline hem bir köne maşyn beripdirler. Şony ýedeläp zat edip oňaryp ondan buýan bolup arryk bir oglandy-da horrajyk. Bir görseň soň ýaňky semrep zat edip ýüzleri boýunlarynyň tekine çenli semrep bir hili bir adam erkek adama semrese gelişmidi ki tim bolýa ýaş oglan bolup durupda. Şoňa bir özüni bir ulantyryp biledon bir adamlar da ýaňky esger wagty hem urlup zat edip köpçüligiň arasyna çykyp bilmän ýürýän oglandy soň bir görseň ýaňky forma geýip zat edip milse bolup ýaňky alan trawmalaryny halka saçyp ýürýän oglan da şo hem. Şolaryň birisi. Bularyň häsiýeti seredip otursaň öz jemgyýetimiziň içinden çykan nimeler-de öz jemgyýetimiz ýetişdirdi. Elbetde bizeniň jemgyýeti hem şu derejede tutmak üçin ýaňky insanlykdan düşük derejede tutmak üçin hem bir işler alnyp barylady. Ýaňkylary şo düşünjelerden çykmazlygy üçin hem bunuň ýaňky altyapysy diýlen ýaly altyapysyny ýapyp duradylar-da ildeşim. Buny kim edip oturan? Elbetde Rus imperiýasyna hyzmat edip gelip oturan, garaz şolaryň proýekti, protokoly boýunça edilip gelin oturan işler-de şu halk bir-birini nädip ezip, ulanyp, ulantyryp, ulanyp bolady-da şu adamy. Hazir öz-özüne ezdirseňiz. Hawa, şu halky öz-özüne ezdirseňiz bir tarapdan çykdajysy az bolady, düşünesizmi? Bu imperiýalar şonaka zatlaryny düşünediler. Çykdajysy az, bir sistema oturtyradylar, şo sistemanyň özi aýlap oturady-da bu halk soň. Biz hem şo gurly, şo jemgyýet bolup çykdyk. Biz gepiň gysgasy belli bir derejede köpragyny ýaňky güýç ulanyjylar özlerini ulantyr oturan galan halkda hem bar. Garaz biziň jemgyýet näme diýip geçdi al Sapar aga arada çürik näme sosial tarapdan çürik jemgyýet dedim. Şonuň ýaly bir sosial tarapdan bir çürýän jemgyýet bolduk biz. Öz jelladymyzy hem özümiz ýetişdirer oturupmyz, başgasyny hem. Içinde hem iň köp ulantyryl özüni ulantyrýan hem ýaňky güýç ulanyjylar-da, pagonlylar. Eger-de şu özüni ulantyrmajak ýigit düşünjeli bir hili erkek düşünjeli adamlar zat etmedi, bu işlere baş goşmady meniň düşünjeme şunuň ýaly. Köpem gepledim, Umyt mikrofonyňyz açyk söz sizde dogan. Garaň şu halkymyz ünüs berse-de. Buýruň, buýruň. Ýaňky gaýynyň Eline daýyn içil düşäýseň gap öňüňe bara etiň hamyny sypyryp iýýärler bara. Bulary aslynda şu agşam düşende başlyklaryny alyp gaçýar eken bular. Bularam şu awa çykýarlar-da halky iýmäne. Eý şu içil tutulanda şeýle bir datlyny getirýärler pahyr zor bilen tutýar. Ýöne şo puly berip tutýar bara edil şowuny aljak bolsa ýaňky 20 million, 30 million, 40 milliona barýar-da şowuny şo prawany. Oňam şo zady işläsi gelenok şo. Häzir bir ýyl maşyndan kesilmeli, zat etmeli. Şony aýtjak boldum. Şol ýaly ýaman zalym edip goýupdyrlar bary bulary. Ýene gaý diýmäge-de dilim baranok şulara. Hakyky. Şu şu şoň ýaly şine aslynda bar-a näme üçin şu taýda-da sorag ýene emele gelýär-de. Talkow böyle köp adamy özüniň gowy häsiýetleri bilen gowy häsiýetleri bilen agzyna seretdirip biljek böyle sözüni geçirip biljek adamlary zat etmeýärler-de. Şu aýdyşyňyz ýaly ýaranjaň nirde Pathalim özüni oňarmaýan, wezipe alyp özüni ýitirýän adamlary zat edýärler-de. Şu meniň hem e, uzakdan ýakyndan gördüklerim, tanaganlarym bardy-da. E, aýlygyndan aýlygyna özlerine pullar, pullar ýetenok. Pullar özlerine ýetmeýär, aýlyk berse-de. Ondan soň şuň ýaly işlere baş urýarlar. Aslynda şu arkasyny daýap duran şu nämelerem hökümetem, goşa dyrnak içindäki hökümetem arkasynda durmaýar şolar. Bir gün ýa halkdan birinden arz-şikaýat bolan ýagdaýynda gulagyndan çekip onam atyp goýberýärler. Bolýan zat diňe özlerini ullandyrýarlar. Birinji bolman halk aýaklanan ýagdaýynda hem hedef boljagam şolar. Bular özlerini hedef ýaly edip görkezýärler. Halkyň öňünde ýigrenç edip bilgeşleýin görkezýärler. Olar hem bizleriň halkymyz, olar hem biziň milletimiz. Aslynda bu türkmen halkyna öz öz içinden çykyp böyle bir näme zulum etmeli däl. Bir gün bu edýän zulumlarynyň garşysynda durma günem geler. Hawa Umyt sözüňizi böldüm bagyşlaň neme ýaňky ildeşimiziň aýdan sözüne pul alýarlar diýip on million ýigrimi million diýdä bu hakykatdanam bu hemme ýerde Türkmenistan hemme ýerinde ýaýraýan şu nemesi bularyň shemasy indi düşünip oturyp pikirlenip görseňde bir hili gordosti bar ýaňky gurury bar ýigitlerde özüni bir ýerini ornuny bilýän ýigitler şunuň ýaly gorkup duran halkdan. pul almaýy, pul gazanmaýy özüne nähili diýsem zapadla görediler-de. Emma bular ýaňky bilip durupdy-da garşysyndaky pul halk nalaç edeýin bir hili mätäçlikden zatdan bir pul taksiçilik edermen ýa bir şoferçilik edermen diýip pul gazanmak üçin prawasyna zadyna ihtiýaç duýup ýaňky bar oturanda. Emma bularam ýaňky hamala nime dogry dogry ýol şu pul pul gazanmagyň iň hakyky görnüşi şu erkege gelşedon diýen düşünjeleri barmy bilinmende şonuň ýaly hereketler bilen ýaňky gorkup duran halkyň elinden puluny aldylarda. Emma bu hakyky bir ýigitleriň häsiýetinde ýokdy. Şolar özlerine şu puly almaýy kiçilik bilediler gepiň kysgasy. Ondan soňam ýaňy başlygy zady dep geçdi-de ildeşimiz. O köpüsini mene ýakyndan uzakdan tanaýanlaryň zadyň bardy. Köpüsi şeýle gürrüňler ederdiler-de. Ýaňky başlyk şu gezek ýaman gahary geldi. Ýaňky Başlyk ýaman gepledi diýip, birhili özlerine namys bilen bolup, ar eden bolup, zat edip neme dediler. Emma bular bu zatlardan uzak bolany üçin ýalňyş ýerlerde ýalňyş ar agtaradylarmy bilmesem, şonuň ýalyrak bir zatlar aýdasym geledi. Içine girip bilemok şu düşünjeleriň. Dokuz klas özüniň ornuny alyp oturan ýene-de. Indi şu ýaňky güýç ulanyjylaryň hemmäňiz bolup, bir özüňize aýnaya serediňde, Siz nähili özüňizi ulandyryp, öz halkyňyza garşy hereket edýäňiz? Elbetde ýaňky oruslaryň guran sistemasynda biz siziň ýaňky özümize garşy işlemek üçin hem biz halk bolup sizi öz aramyzdan çykardyk, ýetişdirdik. Ony hem biz bizem bilmedik wagtynda, ýagny soňky beş ýylda ýaşulular çykan soň düşündirip başlaýan soň bildik. Öň ulardan öňde bilenler hem bolsa hem gürrüň etmediler, şunuň ýaly giňişlikde düşündirmediler-de. Indi şu ýaňky güýç ulanyjylara aýdasym gelýän bir zat bardy. Eger-de hakykatdan siz erkek bolsaňyz, ýigit düşünjeli bolsaňyz-da, şertler deň bolsun, şertleri deň koýalym. Çykyň kilaňyza kila çykyň, boýuňyza boý çykyň, sizden halkyň içinden bir ýigidem kem galmydy. Ýok, men size birde gaz bermek üçin ýa bir zat etmek üçin aýtjak bolam ýok. Hakykat şo-da. Näçe ýigitler bar, o öküz ýykyp, öküzi soýup bilen ýigitler bar. Näçe sany güýçli-güýçli ýigitler bar-da. Indi öküz ýykanda mysal getirdim. Başga o hünärli ýigitler hem köp. Ruhy tarapdan hem, düşünjesi tarapdan hem, güýji tarapdan hem sizden güýçli hem, esse-esse güýçli ýigitler bar. Emma siz sadaje ýaňky formaňyza daýanyp halka basyş edeslerde. Hä ýenem bir zat ýada düşdi. Gaýşnigiň mysalynda bu habarlarda hem ýutublarda görendiriňiz ildeşler. Nähili bu düşük adam pikir ediyorum öz pagonyny ýyrtyp ýaňky öňündäki duranam özi ýaly erkek şoňa töhmet oturtan bu bir biabraýlyk hiç haçan bu erkege gelişmedi tim bolýa bir forma geýen bir döwlet diýen zadyň adyny göterip otan bular belli bir derejede-de biziň döwleti şo dereje düşürdiňizler siz edýän hereketleriňize serediňe kim beýle buýruklary berediler sizlere-de ondan soňam siz ýadyňyzdan çykarmaň hemişe-de eli aýagy bagly duran adama siz güçlüdiriňiz. Muny hijem unutmaň. Ýaňky aýdyşym ýaly, eger şertler deň bolan bolsun, çykaýyň halkyň öňüne-de. Hany siziň şu ýerde görem siziň ýaňky gururyňyzmy, gordostyňyzmy, bir bir dostoýnstwaňyz, düşünjäňiz, bu zatlaryňyz şo ýerde aýdyň göze görünedi-de. Çykyň şertleri dogry goýup, isleseňiz ringe çykyň tapawudy ýok. Sizlerden çekinip oturan ýigitler ýokdur, muny hem unutmaň. Siziň eliňiz bilen bu halk şu dereje ýere ezildi. Bir-de öz doganlaryňyzam ene ýaňy aýtdym. Näme? Türkiýede işläp ýören. O hatda men bir-iki sanysynyň enesi işläp ýörenlerini hem bilýän, bilýäňizmi? Ýa oglum bilse meniň diýdi. Sen ogluň bilse bolsa gelneje. Türkde näme işiň bar seň? Özüňem özüňden uly aýala seredesende. Hä, bagyşlaň. Özüňden kiçi aýala seredesen. Özi 59 ýaşyndan bir zatdatdy o aýal. 54 mi 55 ýaşly bir aýala seredip oturan. Şomy siziň ýaňky ýaňky güýçlanyjylar? Şumy watany goraýşyňyzlar sizleriň? Öz eneňiz birisiniň pohuny süpürip ýörýän. Bagyşlaň weli, hakykat bu. Gözüm bilen gören zady aýdamanda hi neme realny bolan zady aýdyp oturtma. Özüm liçni gürrüň etdim. Oglumam bilse meniň diýip. Ýöne şoň ýaly wobşim. Hawa men size berin sözi Umyt ildeş. Adamlar o synp adamlar ýani tereziniň kaýsy tarapy ýani agyr basýan bolsa hemişe şo tarapa tagzym edýän adamlar da onlar. Olaryň belli bir tarapy ýok. Kim jübüsinden 5 manat pul çykarsa ýa-da kim biraz güýçlüräk gelse Kim üstünden ýagny gahar gazabyny indirip dursa şoňa tagzym edýän adamlar da onlarda gordist ýagny gurur diýlen zat oň ýaly zat ýok. Onlar konçenny ýagny gutaran adam onlarda. Şoň ýaly adamlardan saýlanyp seçilip goýlan adamlar. Eý şolaryň ýenem bir zada belläp geçesim gelýär Arslan aga. Bularyň ýenem ýitiren zady şularyň ýagny şuň ýaly bir Şuň ýaly adamlaryň bitiren zady, ýok eden zady goňşoklara diýip-de, goňşy goňşyny. Häzir serediň, şuň ýaly adamlar ýitirdi şunam. Ýagny öň bardy bir goňşy goňşy bilen gowy atnoşeniýalar. Häzir oň ýaly zadam ýok. Iki goňşy bir ara gelip bilmeýär. Gelemiýor. Şonam ýitirdiler. Hawa Umyt ynamy halky bir birine ynamy şey düşürdilerde bu hem bir metod da ýaňky sömüriljek jemgyýet ýurtlary şoň ýaly bir birine podlyanka edip biledon ýaňky bir birini satyp bilýän düşünjeleri koýup ýaňky şoň ýaly hereketlerini hem güýçlendirmeseňiz bu biziň oguzlykdan geleten halkymyz muň ýaly özüni aldatyp ýaňky sömürmezdiler-de elbetde şu ýaňky ýalakalaryň düşük kaçestwasy deýin-de şoň ýaly adamlaryň eli bilen edilen işler göze görünip duran muny men däl başga ildeşlerimiz hem görüp ýörendir-de şu milseleriň nähili Ýaş wagty mekdep döwründe diýim, zat edin, burnunyň sümügini akyzyp ýörýän oglanlardy. Hatda birisini az gene bir zat ýadyma düşdi, gürrüň bersem hem bolardy, wagt azrak, şonuň üçin uzak tutmaýyn. Sözüňi agzyňyza gelen bir zat goşup bilermi? Goşuň, goşuň ildeşim, goşuň Jomart ildeş. Sistemasynda Mentler ýani Türkmenistan Pula girse ýaman bordy hasaplanyp, oň bilen neme bolan, aý, ine milisede abraýly ýerde ýerde işleýär diýip aýdylýar. Nähili ol abraýly ýerde işleýär? Diňe soýýar, ýumurýar. Gazet edýär halkyň üstüne. Diňe halky ýençgileýär diýäýmeseň. Ýöne şo pikiri nädip salyp bilýärdiler, oturyp ýa pikir edýänler şu mentaskoý sistemasynda. Gaty erbet bulary neme daži indi ýaşulylaň arasynda da aý indi şu neme girip ýaman sulam sen neme sen kämana o taýda bu taýda ýalňyşany lan güýjene gazanyp bolýar. Wzýatkaň gürrüňini etýär-de ýaşulylar. Şo derejede neme halky basyp guransoňlar näçe bolup işlese hamala abraýly ýerde işleýär. Şuny aýtjak boldum. Buýruň. Hawa. Hawa ildeşim dogry aýtdyňyz. Nähili düşünje goýarlar действительно. Bulara neme çagalara bir hili ýaş wagty uruşdyrsaň zat ederler. Ýa beçe wagtyň ulla uruşdyryp zat edetdiler. E şundanam korkasammy zat bir hili şo zatlar ýadyma düşüpdi hazir. Soň Ýaňky garşyňdakiden gorksaňam ýok, gorkam ýok diýip bir hili şu gorkma, gorkdum diýen sözi aýtmaga utanybam, belli bir derejede taýak kesegem şo bilen çykatdyk-da. Kakşatdyk, zat etdik. Bilmem bulara indi kanaka ýaňky öz halkyna nädip garşy goýup ulan ulanladylar-da. Bulara bir hili siz hakyky dogry ýola edipsiz, siz bir hili neme Duşmandan goratypsyz siziňki dogry halky ezmeli halka bir hili neme aly köp ezmelendireberseň halka köp boşluk bereberseň sizlerden gorkmaý galady siz soň halkyň göz öňünde kiçini kiçgine görünesiz düşesiz awraýyňyz gaçady zat diýip şoň ýaly düşünjeler goýup bulara bir hereket etdiremiler bilmedim welide Emma bardyr bir bulara bir şu halka garşy çykmaya bir neme motivasiýa dörede duran bir e, nemeleri bardyr, priýomlar diýjek bolamam da. Indi Az bir zat ýada düşdi. Eger-de şu güýç ulanyjylar bar-a, hakyky mertlik, bir hili ar, ýaňky namys, şu özünde bolan bir hili millilik duýgusymy diýinmi, ýaňky garyndaşlarynyň ezilip ýöreýşi ýat ýurtlarda, şularyň ýa bir ölüp gelip oturan jesedi bar oturan öle ölen ildeşlerimizde hem bardyr-da garyndaşlary şo mentlaryň. Eger şolar şu zatlara düşünip zat etse, ýaňky undan soňam indi ikide ýaşulymyz barda Sapar aga bilen Halmyrat aga şular şunuň ýaly bir gürrüň ededi. Jany teni bilen düşündirip zat ededi bir hakyky bir insanlykdan gürrüň ededilerde. Inanyň tenim jimlep gelip gözüm ýaşaryp diňlemende şulary eden işi meni hakyky ene bular ýigit adam deseň bolady bularada. Iki ýaşula hormatymam beýik. Öňem bir aýdan türkmen sözüni şular döretdi bir nemeni söýgi söýgini hormaty depde. Hakykatdan hem ýigit adam şeýle bolmalydyrda. Indi diýjek bolatanym şu 5 ýylky eden hyzmat bar. Ýaňky ýaşulularyň öňki eden hyzmatlaryny şu zatlary gürrüň berdiler we onuň daşynda hem hakykan umyt ildeşlerimiz çaýhanadaky çaýhana gelmin onuň daşyndaky ildeşlerimiz ýigitler zenanlar şular şuň ýaly bir e, gorkusyny ýeňip şulara garşy çykyp hakykatlary aýdyp bolan zatlary aýdyp gürrüň edip oturanlarda indi şu ýerde şu mentlar zatlar ýaňky hemmäňiz bolupda siz bir hakyky ýigit bolsaňyz da indi o neme düş halkyň arasyndaky sözler ulanyň hakyky ýigit bolsaňyz siz bir özüňize namys ederdiňiz de aýdardyňyz Seret bolan hakykatlary 5 ýyldan beri gürrüň berip gelip oturuplar hemmesi hem dogry. E, şu zatlary, şu rejimi kim sakly oturan? Biz sakly oturypmyz. Ýaňky güýç ulanyjylar, agaýynlar bizler bir indi bir halkdan näle hem bolsa hem halkymyzy öz elimiz bilen öz halkymyzy ezipmiz. Ýaňky e, öz halkymyzdan bir hili bir bagyşlama soramak ýeri gerek. Nädip sorap bilemiz? Şunuň soramak ýoly meselemde şu rejimi özümiz saklaýaldyk, özümizem ýykalym. Şundan başga öte geçe halkdan bir geçirim soramagyň, bagyşlama istemegiň bir başga hili ýoly ýok diýip bir şu zatlara bir düşünip bir biraz bolsa hem bir nime derdiler-de. Emma gör 5 ýylyň 5 ýyl bolýar oturan teýle. Bir sany şoň ýaly zat çykan ýok. Bir ýartysy çykdy zat diýip Sapar aga geçenem aýdyp geçdi. Emma bu 5 ýyllyk edilen çykyşda Umyt ildeş serediň. Şu bir sany ment olsun, uly zwanýasy olsun, dere, wezipelisi olsun, iň soňky nemesi kim seržantmy, kiçi seržantmy şolara çenli eşitmedigi ýok. Şu ýurduň daşyndaky dörän hereketden täze Türkmenistany bularyň maksatnamasy näme, ýurdy nähili etjek, ýurdy halka paýlap berjek, ýer berjek, E, bizleriň hem ýerimiz bolsun, zadymyz bolsun diýen düşünjeler ýokmykä-de? Şu 5 ýylky edilen e, bir hyzmata bir insan bolan bolsa, şular hakyky ýigit düşünjeli adam. Gel şu sistemany özümiz gorap geldik, özümiz hem e, belli bir derejede e, goşandam goşupdyrys, bilip bilmän. Şuny hem özümiz ýykyp berelim şu halka, başga hili neme geçirimlik ýok diýip bir hili bir Hereketler ederdiler-de, etsin etmesin öz wybyrlary-da bularyň. Biz ser ony şu ýola çykdyk halk bolup bu işi soňuna çykamyz. Siz 52 nemäňizi götereweriň näme o? Iş o gorky imperiýaňyzy güçlentiriň göteriň fark etmez. Indi muňa düşünen halk gün günden geçdi köpelip oturan. Sizden çekinip oturan halk ýok. Şuny aýdyn dedim Umyt ýadymda wagty. Özüm pikirimi goşup geçin-de, siz aýtdyňyz-da ýa iki ýaşulymyz gürrüňlerinden etkilenen men diýip aýtdyňyz. Ynanyň, Arslan aga, menem bu işiň içinde bolup dursamam, şo ýaşulularymyzyň gepini eşiden wagtym öz-özümden uýalýan-da, utanýan öz-özümden. Bu ýani men özümiň gururyma iýdirip bilmeýän-de, men ýani Meňki ýaly belki mendenem has bir özüne göwni ýetýän bir ýigitlerimiz bardyr-da, mert-mert. Ýani men özümden utanýan-da. Nirdeki o aýdyşyňyz ýaly sümügini akyldyryp ýörýän bir trýapka oglanlara bilen boýun egip gezmeli-dä o. Biram bir adamy 30-40 sany adam boýun egip gezýär-dä. Özüňe gelme wagty gelendir diýip pikir edýän o. Hawa, Umyt, şu zat bar. Dogry aýtdyň. Aýdyň, aýdyň ildeş. Şu özüne gelmegiň wagty, wagty geldi. Bir näme töweregimizde sesini çykaryp bilmän oturan oglanlarymyzam bar edil biz ýaly. Ýöne bu hany siziň birazjyk pikiriňizde oglanlar bir çyksalar çykjak diýen pikir bar. Şuny biraz beýniňizden aýyrsaňyz ýaman gowy bolar. Nätdiňiz? Şoňam bu hereket edilen bu siziň hem o sesiňizi gizläp duranyňyz ol nähili şol tutuş gazandym diýip pikir etmäň. Gaýta tersinedir. Bu ýaňky mentlere seretmäň bular basyp geçýär diýip. Bir sanyňdan trotuar galan ýitip gitýär. Ylgap ylgap ýitip gidýär özä. Bularam edil biz ýaly halk içimizden çykanlar. Ola bularam iň soňky pesde güjük ne hakykatlar güjük bularam. Süňk mirik awlanda şo taýy ylgaýarlar asly şulaň temasy şon ýaly. Olaram bizar bolan içinde garganyp işläp görenem bardyr dagy mentlaň içinde. Bu zatam ýöne Hasan bir zada düşünmeseňiz ýuwaşlyk bilen elden gidip barýar. Kirli terrorist hökümetden diňe dynmaly başga ýoly ýok. Çyksalar çykjaga garaşyp oturmaň çykybermeli ýerli ýerden. Ana tiktogyň içi tüweleme bir süri şol şul oglanlara serediň bir sürüsi çykyp çykyş edip gepleşip ýa obadaşlary bilen gepleşip görler. Sizem şol ýaly çykyşlary beriň tiktok bolsun ýene wer bolsun. Önünde oturmaň sesiňizi gysyp. Şony aýtjak boldum. Hawa ildeşim dogry aýtdyňyz. Biziň ildeşlerimiz nämede düşünip bilmediler dagy köp zada. Bunday diýenim bilenem ýenem indi bahana edip oturmaň sizem ildeşler. Elbetde şunuň içinde ýaşap otyrsyňyz maşgalaňyzdan aýry uzak. Görüp otyrsyňyz nähili garyndaşlaryňyz gyzlaryňyz maşgalasy bozulyp bir Tagta usta türklere durmuşa çykyp o taýda hem aýrylyşyp taýagyny iýip geçen bir tiktokda öňümden hem çykdy bir nireli biziň bilmiyorum bilmedim emma türkmenistanly bir gyz köçede elini serip oturan kojaman iş çalyşmydy o bu diýen neme edip kiçijik çaga hem elinde serediň siz bu zatlara bir janyňyz ýanmydymy ýigitler eý bu syýasatmyş muň ýaly zatlar aýtsam bular hazy gaza getirip syýasata goşulja çekjek bolup oturan muň ýaly porruk porruk bahanalaryňyzy hem ýygyp ýygnaşdyraýyň eger-de sizde hem bir ene süýdüni emen bolsaňyz bir ýigit bolsaňyzda ildeşler gaharyňyz gelmesin 5 ýylda aýdylmadyk zat galmady gel halkymyzyň ýigitleriň ildeşleriň gönüne degmeli degmeli dip Watan bir bizeriňkimi? Ýok hemmämiziňki ýaňky dönügiňki hem bolsa hemmesiniňki hem içinde hemmämiziňki. Emma içimizden dönügini hem arassalamaly, başgasyny hem hemmesi hem öz elimizde, öz gerdenimizde, öňümizde duran işimizdir bu. Mundan gaçyp gutulyp bilinmez ki. Ildeşler şoňa dogry düşüniň. Bu mentlara hem men düşüninmende siz Il, ili, ýaňky ýurdy, halkyň milli gelerini satar tek, duşmana satar tek, ony hem halkdan gorar ýaly siz kim eý? Bir özüňizler bir aýnaya serediň-ä. Siz kim ili, ýurdy, halkyň ýurduny çykaryp baýlygyny orusa berip ýörüpsizmi, başgasyna berip ýörüpsizmi? Oňa hem nähili motiwasiýa bilen bu işleri edesizler? Dogrumyş siziňki. Siz bahana edip bilersiňiz-de häzir. Buýruk bu zat öň düşünmedik, bilmedik. Emma 5 ýylky döwür bar, 5 ýylky soňky. Şonuň içinde 52 samsyňyz bolsa hem göz ýetirerdiňiz. Eşitmedigiňiz hem ýok şu zatlary. Hemmäňiziň hem habaryňyz bar. Üstüne tersine siz halka gorky salýaňyzda. Bu adamlar bu, bu işleriň yzynda adam bar, sesiňi çykarma, o beýle beýle diýen bolup. O siz edip oturan bir jenaýatyňyza bir aklyňyz ýetemi? O men 9 klas bolup göz ýetiripdirin. O özümem 9 klasyňam ýarysy üçlükdi-de, dogrusyny aýtsam. O, men şo zada akyl ýetiripmen. Siz nädip oňa akyl ýetirmişsiz? Ýa siz mene e, uçastkowylaryňyz bar içiňizde-de. Näçe sanyňyza e, e, hemmäňizem paçti bilýändiriňiz nemeýe. Her 3 aýdan aýal kişi türmeye basmaly 2-3 kişi her mikroraýondan ýa etrapdan. Ýa hem erkek adam basmaly diýip siz şu sistemanyň içinde oturyp göz ýetireňiz ýokmy siz? Nähili bahana tapmaly diýip özüňizler hem özüňizlere soragam beredirsiler-de. Nähili indi biabraýçylyk edip kimi bassam eken diýip siz gözüňiz ýeten ýokmy orsa hyzmat edip siz öz ýurduňyzy sat oturypsyzlar. Ho. Neyse sizleşler şu ýerde sözi sizlere ber geçireyim. Keminäniň şu aýyplanýan, ýöňkenýän nämeleri bar-da, maddalar bar-da, haksyz ýere. Şo maddalaryň içinde hem biri dykgatymy çekdi-de, ýurduň syryny daşary ýurda paş etmekdi. Bärde indi geçen ýaşulularymyzam aýdyp geçdi-de, ýurduň nähili syry, haýsy syryny, ýagny haýsy syryny paş edipdir-de. Keminäniň eden çykyşlary köpüsi şu ogurlygyny, şu häzirki boşadylan hökümetiň ogurlygyny paş etmek boldy-da. Ýagny munuň edeni dogry men pikirimçe. Eden ogurlyklaryny paş etdi munuň. Döwletiň syry. Dogry dälmi? Hawa Umyt, dogry aýdypsyz. Serediň, döwlet syryny dide, ýerde döwlet ýok, ony köre hem ýasyn zatda. Terroristleriň edip oturan jenaýatçylygynyň üstüni açdy ýigit. O ýerde döwlet syry diýen zat ýok. Ýagny halkdan gizlenip oturan zadyň üstüni açdy oglan. Ony hem neme Açyk ýaňky internetlerde açyk dolup ýatan zatdan alyp oka berdi. Örde özi rasledwniýe geçirip ony bir ýurduň içine girip bir ýerden gizli bir sefe girip bir dokument alyp çykyp ony açyp beren ýok a oglan Merdan Muhammedow o ýigidimiz. O zatlar siziň özüňiziň eliňizden edilen iş. Indi neýse bu taýda garaň Merdan Muhammedowyň bir düşünip görseler bir eden işi bar. Şo häzirki bütin Türkmenistan boýunça diýim-de organ işgärleriniň şolarda ýok zady edip görkezdi. Nämesi? Şo mertlik ýokdy. Bütin hemmeňizde. Eger siz mert bolan bolsaňyz, biriňizden biriňiz çykyp şo oglana serediň, özüňize serediň. Şonuň şonuň eden işini etdiňizmi? Ýok, siz ýenemde erkeksiraýaňyz, gaharyňyz gelmesin. Bu hakykat gapdaldan seredip dursaň şo geledi sylap dursaň. O hem näme bilýäňizmi? Bularyň namartdygyny belli bir derejede hem açdy. O özlerinde şo mertlik ýok bolany üçin hem bular şu merdana şe neme edip ýörüpdiler-de. O şuň ýaly güne salyp ýörler merdanymyzy. Siz pikir etmäň merdany biz nähili bolsa hem jogap janym ortada diýip öňem aýtdym men. Janym bermeli bolsa hem beremem men o ýigit üçin. O siziň mintäňiz boluň, on mintäňiz, 110 mintäňiz boluň, o sanyňyzy eşidendik bir wagtlar. Tapawudy ýok. Biriňiz hem şonuň eden işini edip bileňiz ýok. O ildeşler. Ondan soň az ýenem bir zat aýtjakdym-da. O Yani siz ýaňky güýç ulanyjylar näçe sany e, ýigitleriň maşgalasyny dargatdyňyzlar? Siz şo, şo zatlara bir göz ýetirýäňizmi? Siz diýip diýip bilýäňiz, aý men baryp maşgalasyny bozam ýok diýip. Ýok. Şu maşgalanyň bozulyş, ýaňky ýurduň dargalyşynyň altyapysyny siziň eliňiz bilen etdiler. Size etdirdilerem. Siz bu zatlara akyl ýetirmändiriňiz. Şu emma siziň eliňizden edildi şu işler. He, soň ýenem hazir temadan biraz uzakrak bolup biler ildeşler. Hmm, bir zat ýadyma düşdi-de. Şuny her gezek aýdaman dimen, ýadymdan çykady. Soň şuny hem häzir aýdyp geçeýin-de. Serediň, näme üçin Türkmenistanda ýaňky polisiýa işgärleri bolsun, doktor tiz kömekler bolsun, ýa hem požarny maşynlar bolsun, şularyň hemmesiniň üstünde sirenýasy bar. Men şuňa köp syn edip, köp pikirlenip gördüm-de, näme üçin şolar ýaňky lampoçkasyny ýakadylar, emma sesini kulçet etmediler, ýaňky sirenýasy diýmeli bir zat signalizasiýasy, w obşemde şony goşmadylar. Näme üçin şony şo etmediler? Bolmasa skoro ýaňky tiz kömekleriň içinde jan howp astynda ýetişdirilmeli, ýagny gyssagly dogtor bolsa ýetişdirmeli hassalaram bolady-da, şonda hem şolar ne migalkasyny, sirenasyny kulçet edediler, ne hem baryp ýaňky swetoforlarda dogry düzgün geçip bolsa ýetişdirmediler. Gepiň açjak bolatan ýerim ýaňky şular näme üçin şony sesli. gidip gelmedi şolar ýolda yzda. Şuňa düşünýäňizmi ildeşler? Menem belli bir derejede pikirlenip gördüm ýöne şeýle netije çykardym. Häzir ýurduň içinde bir jenaýat bolan wagty polisiýalar barmaly, sirenasyny ýakyp. Ene daşary ýurtlarda şoň ýaly eken. Soň ýaňky tiz kömekler bar, ambulanslar. Bular hem şoň ýaly. Uý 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 et gije sagat 2 bir bolsun tapawudy ýok şolar sirenasyny ýakyp baryp geledi. Takže üstüne požarnikler hem şoň ýaly. Bizde şolar ýok. Näme üçin dep zat etdim. Ýaňky sesleri eşiden halkda sorag döräp başlady, Eý, neri ýandy eken? Kim zat etdi eken? Ýa kime näme boldy eken? diýen soraglar bilen sorag berip bir-birinden ýaňky halk zat edip başlady, ýaňky sosiallaşyp başlady-da. Nirde näme boldy eken, eşitdiňmi? Eý, menem şony bir hili bolantym, eşidesim gelip otyr, neme bolupdyr zat diýip bir-birine sorag berip başlady. Elbetde sorag beren jemgyýet belli bir derejede gelişedýär. Soň näme üçin beýle bolupdyr diýip munuň sebäbini agtaryp başlady halkda-da. Indi şu zatlardan aýyrmak üçin ilki bilen halk bir-birine sorag bermezligi üçin, rahat bolmasy üçin, ýagny ertiriňi aladalanmazlygyň üçin şo zatlaryň öňüni alýar ekenler diýip men özüm şeýle bir netije çykardym ildeşler. Ne dereje dogrudyr bilmem. Şuny goşaýyn dedim her gezek aýdaman diýip ýadymdan çykatdy. Şu gezek bir aýratyn edip belläp alyp aýda oturtman. Başga-da aýdylmaly zatlar köpdi. Häzir hemmesi akyla gelip duran ýok. Umyt ildeşim, Jomart ildeş. Şunuň ýalyrak. Siz näme diýsiz bilmedim. Söz sizde. Arslan aga, wagtymyzam kysytly. Hawa. Muny gysgajyk şu ýerde jemläli. Tamam. Bu meseleler boýunça gyzyklanýanlar öz pikirlerini teswirler kysmynda ýazsyn. Oňa görä soraglara jogap edeli, ýene bir gepleşik edeli, milletimiziň gyzyklanyşyna görä. Birem şu taýda açyklama kysmynda nomerler bar. Şu nomerlerden ýagny özüne göwni ýeten mert hereketler barada Şuň ýaly ediljek işler, şu 21-nji awgustda boljak zatlar barada, edilmeli hereketler barada özüne göwni ýetýän watansöýer, milletsöýer ýigitlerimiz jaň etmek üçin hem nomerler, zatlar bar. Jaň edip, zat edip habarlaşyp bileris. Hawa, Umyt, ýagşy zat etdiňiz, ýatlap geçdiňiz. Bir zat ýadyma düşdi, şuny hem aýdýyn-da. Ýöne serediň ildeşler, köp TikTokdyr zat ulanaslar, şolar şolarda öňüňizden çyka durandyr-da. Ýaňky ösen jemgyýetlerde, ýaňky polisiýa işgärlerine ýolda duran wagty zat ededi-de, gül berediler aýallaryna, zenanlaryna ýa-da bir hili bir surata düşürip, ýaňky krasiwy bir rakusda goýup, suratyny çekip ýaňky eltip podarka edediler, sowgat edediler-de polisiýa işgärlerine, zadyna. Nähili şo taýda bir jemgyýet bir-birine bir baglanyşykly, bir hakyky bir janly tebigat bir neme emele getirediler-de, bir janly bir Hakyky bolmaly žizn obraz žizni görkezediler-de. Indi serediň biziň polisiýa işgärlere ýaňky aýdyşymyz ýaly bir namart ezik o sümügini akysyp ýörýän oglanlardy-da. Şolaram gelip hem güýç görkezen boladylar. Garaz köpünje aýal gyzlarymyza ezýet çekdirdiler. Ondan soňra urdular, zat etdiler, basdylar gepiň gysgasy. Aýal gyzlarymyzy siz zaýaladyňyz haramzadalar şony ýadyňyzdan çykarmaň. Biziň näçe zenanlarymyzy siz ezip ýaşlygynda bozup olary ýurt daşyna satdyňyzlar özi türkdür bir kürtdür ýa arapdyr siz biziň zenanlarymyzy ezdiňiz şuny ýadyňyzdan çykarmaň tebigatyňam bir şeýle bir häsiýeti bar irde giçde edeniňizi ýaňky gazan çukuryňyzy Niýetleýän adamyňyz düşer tamam sykynty ýok emma belli bir wagtdan soň özüňizem düşesiz tebigatyň şeýle bir häsiýeti bardyr indi ýaňky ezen aýallarymyz siz bir zada düşüniň ýaňky güýç ulanyjylar siz ýaňky milletiň fabrikasyna zyýan ýetiripsizler düşüniňler şuna fabrika emesde indi bir hili Şu söz geldi häzir. Şoň ýaly obrazda düşüniňde siz. Siz bir milletiň fabrikasyna zyýan ýetirýärsiňiz. Özem fabrikany hem Öz hazynaňyzy diýseňizem bolar. Hawa, hawa, hawa. Şu öz hazynaňyza özüňizler balta uratypsylar köküne ýadyňyzdan çykarmaň eri siz gidesiz ýok bolasyz. Muňa belli bir derejede köprany güç ulanyjylar elbetde halkymyzam sebäpli bu zatlara. Bu zatlaryň öňüni almaýany üçin. Bu tanyşym milse eken, bu o eken zat dep ýa doganym milse eken dep sesiňizi çykarmyn ýurt daşynda hem özüňiz ezilip ýörüpsiler. Köpüňiziň hem maşgalaňyzlaram bozuldy. Garyňyz gelmesin. Hakykat ýes hakykat da. Şular aýdyn dedim Umyt sag boluň gepleşige çagyranyňyza Jomart ildeş geleniňize sag boluň. Hoş sag boluň ildeşler. Ýene görüşýänçek.